İkinci edek gelýäňiz sag bolun. Men öňem siziň bilen gürleşýärmiz ýaly şu 3 aýda bir, 2 aýda bir psihologiýanyň käbir temalaryny adamlara pedaly bolup biläjek temalary gürleşeli dip gürleşipdik siziň bilen. Awa. Bugünem self care türkmençesi öz iyide ýa-da öz aldydan etmek ýaly burada. Awa. Şonu bir näme temany isleseňiz adamlar gelipdir. Ýuwaşlyk bilen başlap biler. Siziň hem kanwasyňyz Awa. Başlaly. Mhm. Sonra benim çalayım ya yana aýdy bereňmi? O self care diýende men birazjyk indi öýüşime bir açyk taýynlanjak boldum şunu aýtsam. Näme zat diýip. Her kime her hilli bolýar eken self care. Her adamyň self care'i öz aladasy, öz iýdegi başgaça bolýar ekeni. O self care näme bilen baglanşykly, nähili şu zatlary bilen başlapdylar. Soň adamlaryň eger nämesi sorag bolsa ýazsalar, şoňa görä de dowam etdiler. Böyle. Self-care, özüňe seretmek, öz iýde, türkçesi öz bakım bolup geçýär. Şo taýda näme diýe, biz öz bedenimize seredýärse, meselem kesellememek üçin. Şolar ýalym biz öz beýnimizi, öz mentalny sağlamyza da seretmeliýär. Ruh sağlamyza diýen. Awa, ruh sağlamyz, psihologiski sağlamyz, mentalny sağlamyz şoňa seretmeli. Sebäbi eger oňa seretmesek, beden keselläp bilýär. Biziň psihologiýa tarapdan hem keselläp bilýär. Stressden ýa-da hatda ol hakyky nähili meselem stres bolup yaramamyzda ken bilemiz ok. Hakyky ýaly göremiz ok. Şo fiziki kesele geçýänçe, fiziki kesele geçen soň şonu hakyky ýaly görýär, dogry dälmi? Ve şo self care etmesek, özümize seretmesek, onda şo stressden burnout ne garanya böyle ken stres ve situasyada dowam etsen burnout bolýan, ýany bolýan. Şondan ýa-da we fatigue, compassion fatigue dip bir zat bar. O taýda başgalaryna gatyken üns vermek, başgalaryna gatyken wagt bermek, şondan ýa-da adam ýa-da bilýär, gatyken empatiýadan ýa-da bilýär. Şol ýa-dalara ýol açybilýär we o ýa-dalar ýol açylanda näme stres hormonyny ýokarlandyr bilýär, kortizol hormony ýokary gidibilýär. O ýokary gitse beden, beýnimiz, bütün hemme adamymyz opşi postoyanna bir urşda ýaly, dowamly urşda ýaly duýýar özüni we şeýdibem depressiýa bolup bilýär adam geçen tapar görleşdik. Awa, başga da keselere ýol açybilýär. Şoň üçin self care'in yeri ullakan köp adam össerenok we köp adam meselem self care diýilene keletine näme ay salona gitmek, dirnan etdirmek. Hawa olan bir self care. Ýöne onyýaly hykman pul sowulmany, lüks bir näme bolmany. Meselem başga näme? Köp adamdan keletine gymmat bir oddyha gitmek, gymmat bir ýerde dinjelmana gitmek. Şolar ýaly zatlar keletine gelýär. Meselem Bali'ye gittim, self care etdim ýa-da retreat etdim diýerler. Bu retreat moda boldy. Ondan şo zatlarda da nähili adam diňe şoňa zatlar keletine self care diýilene. Sebäbini trend boldy da moda boldy self care etmek. Şoň üçin diňe oňa zatlar däl self care. Self care günne 5 minut özüňize wagt aýryp, meselem günne 5 minut kitap okumak self care. Günde 5 minut ýöne ýuwaşlykda hiç kimiň sesini eşitmän oturmam self care. Wagtyna ýatyp, wagtyna turmam self care. Onda şundan meselem ýüremene çykmak self care. Bu zatlar pul islänik. Bu zatlara meselem pul sowmak gerekkä, bay bolmak gerekkä. Gatken wagt islänik. Hawa käbir adamlar gaty işi ken bolýar, käbir meselem Amerikada ýaşaýanlar bilýär, 3-4 işli işleýänler bar. Hepden altuny işleýär, bir gün dinjelýäni bar. Hiç ýerde dinjelmeýänler ama olar ýaly adamlaryň tanaýan. Durmuşyň kynçylyky ondan çagaly bolsa, maşgalaly bolsa, köp adam işlemeýär, öýde iş dowam edýär 7-24. Ondan şoň ýaly schedule, şoň ýaly rutinede wagt tapmak kyn öle adama we wapşe özüni ýatdan çykarýar. Hawa gidip vitamin içibiler, vitamin D dedi, o vitamin B dedi. Özümi gowduymak üçin vitaminlerim bir ýere çenni. Ýöne meselem biz özümize bir wagt aýyrmasak, gowwarýan zadymyzy etmesek, şo gowwarýan zadymyz bilen meşgul bolmasak, bedenimize seredişimiz ýaly
dişimiz arasları ya da dişimiz kesellemesini. Diş doktora gidende ne hile ağır ya. Evet. Şoňalem biz beýnimize de üns vermeli, biziň öz psihologik sağlamyga da üns vermeli we şo 5 minut bolsa-da şonu rutina edip dowamy etmek asl maksat şo taýda. Şonu etmek kömek edýär adama burnoutdan, beýleki kortizolun ýokarlanmasyndan we postaýan ýada duýmakdan. Köp adamdan eşdýän, 40 saat işleýän adamlardanam eşdýän, 20 saat işleýän adamlardan eşdýän, kağıt özüm diýen. Men Hı ýaman hı. ýado, o ne desmelenok, bu ne desmelenok, ýado. Hı hı. Köp eşdýär. Ýöne şo ýadowyň sebäbim özümde self-care etmeýärmi. Ha. Self-care wagtyna etmeli. Sebäbi ünsümüzi bar durmuşdaky problemalardan, işden, öýüň gutarmaýan problemalaryndan ünsümüzi bölüp, diňe özümüze üns berip, diňe özümüze fokus edip, kellämizdäki geçýän pikirleri dinlemek, şolam Hı hı. self-care. Mesela meditasiýa, mindfulness, şo zatlaryň self-care. Iň bolmany diýeli bir işte 5 minutiňiz var, oturup Instagram'da scroll edenden, ýöne video görüp, TikTok'da video görenden, mesela daşaryk teretmek aynadan. Bir güne teretmek, gün çyksa, ne kış geldiğinde günü ötken görmeýär. Ýöne şo güne teretmek, bir arasy howadan dem almak, ya da ýöne bir pataloga teredip oturmak kömek edýär. Biz işten näme diýär köp klientlerimizde, gelen pasientlerimizde köpsine mesela jurnal tutýar, günlük. Hı hı. Şahawatymyz günlük tutýardyk, gaýrlar kän Evet. edýänler. Hı hı. Herum bolan bäde ýazýarlar. Hı hı. Şol ýaly şekilde ýazsam şolam kömek edýär, sebäbi öz edýän pikiriňe seretmäne kömek edýär. Nähili pikirler geçýär, negativni pikir geçýär kelländen, pozitivni pikir geçýär. Ya da situasiýa nähili düşünýär. Bir situasiýa bolanda şo situasiýanyň bize edýän täsiri biziň şonu nähili kabul edýänimiz, meselem nähili şoňa seredýänimiz we näme pikir edýänimizden ýa-da duýgularymyz dogdam. Onda şo taýda şo zatlary ýazmak kömek edýär. Şolam self-care. Iň bolmany kelläňde ideýa gelende şonu ýazýaňa da ýoksa uçup gidýär ideýalerim. Evet. Şolam bir şoň ýaly möhüm yeri var da dnevnik, günlük ýazmagy. Düşündüm. Öyle. Negativny pikirler adamyň ruh saglygyna täsir edýärmi? Nähili şu tarapy? Hawa, как раз şu bir küçünlükde bir artikel ýaly, bir zat okapdym. Akademikiski däl, ýöne bir gysgaça bir artikelda şonu okapdym, şo taýda näme diýär? Negativni pikir edeňizde siziň beýniňiz ütkä, şo ütkäýä, beýniň strukturasy ütkäp başlaýar, gurulşy ütkäýä we şo negativni pikire görä özüne barmany başlaýar. Mesela men ýado diýärler, beýniňiz bu ýado diýip bedene ödýär signal. Ýado. Veya her kim meni ýigrenýär. Her kim meni ýigrenýär diýär, şoňa fokus edýäňiz we her kim sizi ýigrenýän ýaly bolýar. Siz her kiçikki negativni detallara üns berýäňiz we özüňizi ýigrenilýän ýaly duýýaňyz. Mesela lupa alyp oturup bir sene seretsek, şo sene ullaqan örnýär. Lupany goýup ýa-da süýşüp seretsek, ýa-ni kisiňe kiçikki. Şo negativni pikirler hem şoň ýaly bolýar. Şo negativni pikirlere lupa tutan ýaly bolýar. Diňe şo negativni pikir aýlap dursak, özümizem gowduýmaýar, hem özümize ynanjymyz peselýär, özümize gowduýuşymyz peselýär, adamlar bilen gatnaşmamyz peselýär, motivasiýamyz peselýär. Şoň ýaly zatlara täsir edýär. Hatda depressiýada näme adam postaýan negativni pikir edýär. Doğru. Şu Duncan var. American Who Speaks Turkmen diýip bir oglan var Duncan. Şo ýazypdyr ýa-ni siz gürläp oturanyňyzda. Meňem hemişe özüme ýa-da Duncan sana diýişler, negativni pikirleriň bardyr belki. Şoň üçin özüň ýa-da duýýansyň. Meselem diýeli uklamagam self-care'e girýärmi kardy? Okey, конечно, self-care girýär. Biz köpüýmiz, men meselem, ular çağalykdan şu adetini ulalyançam, maňa näme diýilýärdi? Görüňde ýatarsyň. Turmonet. Awa. Git bu kursat, görüňde ýatarsyň. Diýerler, hawa aktivni bolmaly, gowda, ýöne benjalmam gerek. Käwat sport zala gidýän bolsam, meselem, sport zala gitmek ýerine käwat 1 saat uyku gerek.
Hı hı. Ine şu mesela spor zala gitmeýän günnem özümi günäkär duýýardym. Hı Gidemok, hı. men özümi zaprost edýän eýle-beýle diýip. Indi bolsa ýok, men ýatmaly bolsam men geçip ýatmaly. Belki şo gije gowy ýatanlar, şoňaly pikirlenýän, näçe Hı men hı. uykym tutýar. Şoňa görä özüme meselem ruhsat berýän. Gitdi ýatay, bu Doğru. spor zala gitme. Şoňaly uky важный sebäbi uykam biziň ýene-de özümizi duyuşmyza, sağlamyza, beden sağlamyza, akıl sağlamyza hemme tarapdan täsiri bar. Hatda Hı hı. gyzlar gelinler seredýän bolsa, adetden bolsa çapgarýaňyz. Ona Hı hı. maýdaýyn. Hı hı. Şoň üçin wagtyna ýatmaly, wagtyna emekmeli. Näme diýerler? 6-8 saat ýatmaly diýerler gije. Iki Evet. adam abiyette 15 minut ya 1 saat ýaly näpesden Hı abiyet hı. ukysyna gitseňem gow täsir edebilýärmiş. Doğru. Yani yatış saatlarım näme öýdýän? Möhüm öýdýän. Doğru dälmi? Näçede Awa, saat ýatanyň, näçede turanyň? awa mesela näme diýerler? Iň gow uky gije onuň ýalňyş bilmeýän bolsam daňdan ya 3 ya 4. Hı Şo hı. melaninin salgılanýan wagty. Hı hı. Sebäbi şo wagt garaňky, gaty garaňky bolýan üçin biziň beýnimizde şoňa zatlary öwrenşen doğuştan genetiski Hı hı. ve şo wagt iň produktiwny uky alýar beýin. Hı Ve hı. şo wagt aslında ýatyrkak biziň beýnimiz dinçalanok, biziň beýnimiz günüň dowamyna bolup geçen zatlary işlemene dowam edýär. Ýöne Hı şo hı. işleş prosesi normalny, spokojny prosesde geçýär. Ol Hı hı. ýöne haýdap işlenok. Düşünün. Spokojny prosesde geçýär. Ýöne meselem täze informasiýa öwrenen bolsak şoňa täze ýollar gurýar beýnimiň içinde neyronlar we şoňaly beýin işlemene dowam edýär. Meselem o köremizde beýnimiz işleýär. Hı hı. Aslında ýöne o şekilde. Eger ýatmasak onu şeýle Amerikada näme diýerler? 3-nji shift işleýänler, gije işleýänlere 3-nji shift işleýärler diýerler. Hı hı. Dead man shift diýerler. Öle adamyň işleýän wagty diýerler. Men Doğru. özüm işledimem gije. Skorda işledimem gije. Oh. Hediller. Hediller. Edildi. Ukyň alyp bileňok da hiç geli. Ýok. Ol beýne gaty bilemek. O saatda işleýän adamlar soňdugyny öwrenşän bolaýmasa menem pizzeriýada watym gije açýardym. Hiç kime işläse gelen özüm işleýärdim. Ertesi gün ol abiýetden soň uýanýan ukudan günüň gutarýar ýani. Gaty Awa. Znaç ukyň düzeni gaty önemli da. Beýni üçin Awa. hem ruh saglygy üçin hem. Awa mesela bir adam şu an rak kesellese Hudaý saklasyn diýene şoňa keseller, agyr keseller bolanna esasında doktoryň diýjek zady ukyňa seret, iýmitiňe seret Hmm. we adajamasa sport et diýer. Çık Hı hı. ýöre diýer. Hiç ile spor zala gidesin gelmeýän bolsa çykdy ýöne daşarda arasda howadan dem alyp ýöre. Meselem Doğru. şoňa ýöremäne nemesi qaýady diýilýärmi? Hı hı. Tirpeňeti ýetmeýän adamlar Sabret. bar. Awa sabry ýetmeýän adamlar bar. Ýanyňyza bir alym gurlaşmagyna. Hemmemizem gurlaşmagyna gowurýar. Hı Adamlar hı. bilen gowurýan adamlaryň alyň we ýagulaňyza nawşyňa bir dakyň aýdym diňläň. Ýöne ona da serap bolan ýoluň tarapynda ýöremäň. Hı We hı. audio kitaplar bar. Audio kitap boýun diňläp ýöreň. Şoňa Doğru. zatlar. İki işi bir wagtda hem kitap öwrenýän hem saglygyňa seredýän. Awa. Geçen bir yerde gördüm. Bir yerde diýip social mediada gördüm. Neme diýär? ChatGPT'den adamlar soňky döwür soraýar. 140 ýaşyňa çeldi näyle ýaşap bolar diýip. Interesny bir fakt bardy şo taýda. Şunu diýär ChatGPT. Iýen içeniňem däl, saglyk ýa-ni jyma zady gitmegem däl. Iň uly mesele eger stresiň üstünden gelip bilseňiz, stresden uzagrak durup bilseňiz, ya ömrüňizi uzatjak saatlaryň başynda gelýär stres diýär. Şo stres asyl adamy keseli diýär, asyl adamyň ýaşamyny gysgaldaýan zat diýär da. Siz hem näme pikir edýäňiz şu temada? Doğru ise şoňaly hem isledivňe bar. Akademikiski isledivňe bar. Ýörit Hı hı. näçe ýyllap görtdiler onu. Şol telomer. Ady Hı ýazma hı. düşenokdy. Telomer diýilen zat varmış bedenimizde. Hı hı. Postoýanly stresde dowam edenizde şo telomeriň boýu gysgalýarmış. Şo boýu Hı hı. gysgalanyna da biziň şo telomer mi diýen ýadyma dolu düşenok. Ýaman Hı hı. kanat boly okanma. Ýene şo Hı hı. näçeýis. Şoň boýu gysgalýar, şoň boýu gysgalanyda biziň ýaş, saglykly ömrümiz gysgalýar diýip Hı hı. okapdym.
bakalavr okapdyr kama koymana. Kendi Aha. bollum. Ýöne şo ýadymda galy, şo ýaly pysgaýan stresse dowam etmän adamyň durmuşyna ziýan berýänini. Hatda meselem köp adamym diýär, stres bolsaň kesellersiň. Stres bolsaň ýüregi ağrıň bolar. Stres bolsaň başga agyr keseller hem gelir başyna. Hı hı. Immunitetiň keselliği. Meselem diýilip 1 minut 5 minut arasynda stres bolanyňyzda 5-6 sagatlap kesel ýaly bolýar beden. Hı hı. Şoň ýaly agyr näme aşagyna ýerýär, baskyn aşagyna ýerýär. Sebäbi kortizol hormon burabat edip başlandy. Beden özüni bir seweşde ýaly duýan üçin survival mode özüni gurtarmak üçin näme ýerýär, sostoýany ýerýär we şondan beden ýaralsyz ýaly bolup başlaýarmyş. Şoň üçin stresiň gaty nemesi adamyň bedenine, beden saglygyna, akyl saglygyna ziýany kän we şu self care'in şunu aýdyp geçeň. Self care aslında stres bilen baş etmäni öwrenýär. Stres ýokka stres bilen baş etmäni öwrenýär. Stres ne biz her kim özüni tanýar. Ana men özümi tanýan. Men stres bolanda nähili nämeler edýänim bilýän. Ve şoň üçin stres bolmakam özüme self care rutina gursam, meselem stres bolamda belki şo strese şoň ýaly gaty bir ýokary bir şekilde reaksiýa bermer. Belki petrak reaksiýa berin, petrak reaksiýa bersem, men akyl saglygyma gowy bolýar, men beden saglygyma gowy bolýar, men günlük durmuşymdan kän ziýan göremok onu. Şo men durmuşym dowam etmeni ziýan berenok. Eger-de men özüme self care rutina gurmasam ve stres bilen baş etmäne ýollar gurmasam özüme, döretmesem baştan, ona stres bolanda näme bir garaşylmadyk ýagdaýda üstüne bir bomba düşen ýaly bolýar. Üstünden gaýnan suw akydylan ýaly bolýar we berjek reaksiýa her hili bolup bilýär. Gaty gaharlanyp, dälirip, gyýryp aglaýanlar bar. Ýok, gaty içine ýapynyp hiç hili reaksiýa bermeýän bir durmuşdan sowaýanlar bar. Gidip uşup sevişýänler bar. Gidip özüne ziýan edýänler bar. Her hili reaksiýa berýän bar. Yani her kim şo bir reaksiýa berenok, конечно, ýöne her kimin stres bilen baş ediljek derejeden başga. Ve nähili stres gelýäni, meselem şu an näme diýelim? Bir adamyň durmuşyny biri işden kowulsa diýelim, bir adam ay borlay kowulum başga iş taparmyr geçer. Olam resilience tasyda çykyş etdim, şonu resilience barada, çydamlylyk barada gurlatdym, şoňa da diýýär. Ve şo self care biziň çydamlylygymyzy artdyrýar, ýokarlandyrýar. Ve başga adamlarda işden kowulanna bolly men durmuşym gutardy, meni ne hiçtat, men hiçtadym ýok. Gidýär özüne ziýan berýär, ýa-da gidýär polностью motivasiýasy gidýär, depressiýa ýerýär, kravatdan çykanok, men hiçtat, men nol, şoňa pikirler gelip bilýär. Doğru, düşünükli. Şu at mesela men bilýän şu bizi häzir nemede asobendan TikTok'ta seyretçeklerin köpsi daşary ýurtda. Ve stres edýän zatlarym, ala edýän zatlarym Türkmenistandaky ýakynlary, ejelleri, kakalary. Men diýen şolar bilen baş etmek üçin nähili şolar bilen günlük WhatsApp'ta görüşselermi, onu kawulan. Çünkü şunu pikir edýän. Mesela geçen bir oğlan diye da görleş oturka. Bir zady kawullanmak diye, gowy diye. Ýöne diye şoňy hemişe alad etkezmek bolarmy, bolmaz. Bir gün ejem görermi, kam görmezmi, kam. Ya da men kawul edip, men Amerikada, Türkiýede, Russiýada. Men işläp ýörün, işläp öýme pul ugrudýan, ya da işläp özüme gowy seredýän, gerek wagt ejem bilen gürleşýän diýip şo ýolda spakoýna kawul etmek bar. Bir men haçan giderham, haçan neme derha, stres, häzirçin böyle bilýäňiz ýani käbir adamlaryň ekstra stres bar, tutular mukam edip, ýa-da başga zatlar edip. Şo wagt näli baş etse bolar şu zatlardan. Haýsy ýollary nemeseler bolar, başwursalar bolar. Meselem şo kawul etmek bir zady iň ýeňil ýol. Kawul etmek gaty kyn. Ýöne şo stres bilen baş etmekde iň ýeňil ýol sebäbi bir zady kawul edebilseňiz, şonu başardaňyz, gaty ullakan bir zat başardaňyz bolýar. Sebäbi şonu bilen baş etmek ýeňilleşýär. Ýani ullakan
problema eger kabul etmeýän bolsak, şonu erjeşýän bolsak, bize gatyken energiýa berýär. Diňe kellämizde, diňe şonu pikirlenýär. Uzak gün, uzak gece nämetem, tem näme derkem bu beýder, bu beýle bolar. Şo aýlap oturýar, rumination inglişçesi, şo bir pikir aýlap durýar. Meselem, ve şonda gatyken energiýam şoňa gidýär. Ýöne şonu pikirlenmekden ýa-da adam. Eger de kabul etsek, onu sen kabul edýän, hawa men şu an daşyr ýurtda. Men ejem kakamy göretmeli, ýöne men gidip bilemok. Ýa-da olar bäri gelbilenok. Ondan mesela men işlemeli, olaram işleýär ýa-da başga näme bize verilenok, ýene bir zat, olar gelbilenok, näme dibiler. Ondan şonu kabul etdikden soň, biz bärik özümiz käbirlerimiz saýlap gelýär, käbirlerimiz saýlaman gelýär, daşyr ýurtda gidemizde. Ondan nähilem bolsa, her kimiň durmuş ýagdaýy başga, ýöne şonu kabul edip, şoňa görä şonu çözmek, uje başgaça situasiýa seretmäne mümkinçilik görýär. Ve mesela şu an ýaly situasiýada diýeli bir adam işläp türkdi. Türkmenistana gidip bilenok, pul gazanmaly, maşgalasyny eklemeli ýa-da jaý galyrýandyr, magazin açjakdyr. Ve şu ýalykda kyn näme ejem kakam görüp bilermekem, ejet kakasam ýaşy uly bolsa ala dedýänler. Normal näme ýagdaý bolan üçin ala dedýär. Ve şu taýda edibiljekleri hawa şunýaly situasiýada men başyma şunýaly agyr bir situasiýa geldi. Men nejem kakamyň ýanyna bol bilemok. Ýöne men olara pul uradip, olar hak gowdurmuşda ýaşa bilsinip, men olara üçin edibilýän. Çörek aladasy, nahar aladasy bolmasyn diýip üçin edibilýän. Egin baş eşi alyp bilýärler diýip üçin edibilýän. Şonu özüne şol situasiýaň bir kabul etmek, bir şol pozitiwny taraplaryna fokus etmek, şolara üns bermek. Negativni tarawyna däl. Hemmemden göretme beýle maşgalalanmady. Şo taýda näme WhatsApp, Imova, Instagram, her kim bir ýerden jaňa diýe görüşýär. Şo jaňa dip görüşmek mümkinçilik bar bolsa, olam her kimde bolanok, käbir adamlar telefon bilen bilenok, ýa-da internetde dostup ýok. Şonýaly mümkinçilik bar bolsa şonu etmek, ýöne regularny gürleşmek. Gürleşmekde de hawa men seni göresim gelýär, göresim gelýänini aýtmak, ýöne meselem wagşeýle bolda, beýle bolda, durmuş nähili, why diýip oturman, ondan hem siz ýene negativ çekýäňiz, hem garşydaky adama da negativ berýäňiz we bütün bu gürrüňdeşlik negatiwe gidýän üçin bir nimeden soň bedeniniz bu gürrüňdeşlikde eslemän bilýär. Sebäbi gow gelenek. Täkäwet biz öz psihologik sağlamyzy bolup geçen zatlara üns vermemizde beden çıkarıp başlaýar özünden. Mesela stresden egzama çıkyp bilýär. Men özümde bolan zat, men magistratura okap berkem, gatyken stres bolýardym. Ve üns beremokdy, işleýärdim. Çağa we okuwa gidýän, hepde 4 gezek Chicago gidýän, 2 saat ýol trafik. Ve şonýaly nimede men egzamam çıkyp başlady. Ve stresten çıkýan eken, başga hiç şeýle sebäbi ýok. Okuw oturdum, egzama ýok, egzama geçdi. Böyle dermatologa da gittim, olaryň biri stresten çıkýan edibiljeklerden. Ya stresin azaltmaly, ya krem çalmaly, şonýaly dowam edersin. Stres gidýänçe durmuşdan. Şonýaly ýagdaýlarda da ýanky ejesine orasy gelýänler, çün maşgalasyny göresi gelýänler üçin ýagdaýy kabul edip ve şondan soňky şo ýagdaýy ýeňilişdirjek ve hat ýeňil bir şekilde şonu şu yaşlanmaňyzda dowam etdirjek zatlary döretmeni, seretmeni, esasen pozitivni zatlary fokus etmeni. Näme üçin bir adam meselem Türkiýede pul gazanmak üçin, belki hat gow gelecek bolsun, belki okuw okaýanlar, belki özüne şo taýda biznes urjakdyr, belki bir ýere söýenler şo taýda şonu bilen ýaşaýan üçin. Ýa meselem Amerikaga gelenler hat ütköşüp berdi, mümkinçilikler bar. Şolardan peýdalanyp gelýär. Ona şolara fokus etmeni öýleýär we şo mümkinçilikler size berýän dadyna fokus edip size şondan peýdalanyňyzda siziň maşgalaňyzda nähili peýda bar, şo zatlara seretmeli bolýar. Şo garaz başlan, garaz dur içindäki ýagdaýyň pozitiwny tarapynda fokus bolmaly biz. Şonda bizim üçin tasy bolýar. Sebäbi negatiwe fokus etdik, ýene de şo nähili bolýar. Ýene de ulakan lupany alyp bir kiçik näme tutanýaly bolýar-da, o negatiwe gatyken energiýa berýänimiz üçin şo biziň hakykatymyz bolup başlaýar. Şo biziň günnelik durmuşymyz bolup başlaýar. Eger de biz hawa şunýaly erwet ýagdaýa düşdüm, şunýaly erwet ýagdaý demen,
aladosunu etmeli, şoň ağrsyny, ýürek ağrsyny diýleden, emosional ağrsyny çekmeli, hawa kynçylygyny kabul etmeli, ýöne durmuş dowam edýär. Eger de başarmayan olsaňyz, onu gaty agyr bolýan bolsa birine öýe gitsin, maşgalatyny ýanyna gitsin. Eger Gat hiç agyr bolsa. bolmayan olsa, hawa ýöne başaryp şondan soň dowam edilýän bolsa, onu öz guran arzularyny ýoluna dowam etsin. Doğru. Hawa. Bu self-care hakynda diýene näme etsek, meselem self-care her gün edilmeli bir zatmy, ýa-da meselem hepde bir gezek edilmeli bir zatmy, ýa-da ony bölüp biler, meselem her gün şunu edip biler adam, hepdelik şunu edip biler, meselem diýeli haýka gidýänmen, iki hepde bir haýka gidip biler, soň ýöne günde 5 minut özüňe aýyr, meditasiýa et, otur, pikirlen, şoň ýaly nähili edip plan etsek has peýdaly bolar self-care bizim üçin. Şimdi self-care'de 5 tane punkt var. 5 tane böyle ayrıyat. Fiziki self-care, fiziki bedenimize seyretmek. Nähili meselem suwa düşmek, dişimizi araklamak, vitaminler alýan bolsa vitaminlerimizi almak, derman içen bolsa derman içmek, araksana harimek. Yani her gün McDonald's'ı içmenler. Ondan kahvaltı iseniz böyle yani her gün değil. Okay. Ondan ukayını seyretmek bu fiziki taraftan self-care veriyor. Ondan sosyal self-care var. Sosyal self-care'de biz gidip mesela coğralarımız bilen, dostlarımız bilen görüşýär, ondan ya da maşgalamız bilen vakt geçirýär. Ya da iň bolmany ýaşaýan rayonumuzda adamlar bilen bir görüşüp birine kömek gerek bolsa kömek edelim ya da ol bize kömek gerek bolsa kömek soramaly. Şu sosyal neme bolýar? Self-care. Ona mentalny, akıl sağlamyk, psikologik self-care var. Ona da näme diýilýär? O taýda mentalny bilen emosionalny duygu self-care'ni aýyrýar. Sebebi mentalny diňe duygu tarapdan sereden dok berde self-care'de bizim beynimizin işleyişini gowlandyrmana seredýär. Yani täze informasiýa öwrenmek. Kökman kitap okumak däl, bir adamlar kitap okumany halanok. Onda sen dokumentalny kino var. Ya da meselem gitti elim bilen bir zat öwren. Meselem gitti glineden näme şo glineden zat ýasaýarlar. Açykda zat ýasaýarlar. Şoň ýaly bir zat öwren. Hawa. Ya da nahar bişirmäni öwren, täze tort bişirmäni öwren. Şoň ýaly zatlara bizim beynimizde täze ýollar gurmana, neyronlaryň täzeden ýol gurmasyna ýol açýar we aslında beynimizin dowamly işlemesine ve bizim famizimizin gowlanmasyna ýol açýar. Sebebi täze informasiýa öwrenip dursa beynim täze ýaly işleýär. Täze ýaly işlänek ýa-da nähili diýsem täze ýollar gurýan üçin update edýär özüni. Awa. İşte okuwy dowam edýär. Ondan duygu tarapdan self-care, emosional self-care'de de näme var? Duygumyza seretmek. Mesela men diýeli özümi gowy duýmayan bolsam, ben şu wagt näme üçin gowy duýamak? Özümi gowy duýmayan bolsam, men bedenim nämeler duýýar? Ya da men meselem özümi gowy duýmayan bolsam, demim ysylýarmy? Onda men 5 minut dem almak, dem almaň egzersiýsyny diýilýär. Awa. Veya grounding teknikler var. Özümi uspakaýyp edýän teknikler var. Meselem 5, 4, 3, 2, 1 var. Kenlenýär. Çağlar bilen kenlenýär. 5'de 5 tane görbilýän adam daşda örekdi. Şoňa seredýän meselem 4'de 4 tane eşitbilýän adam daşda örekdi. Muň nimelerine ütküp bolýar öz keypimiňe dogry. Näme kim udobny bolsa 3 tane isal bilýän adam diýilýär da 1 tane isal bilýän 3 tane 50 bilýän adam. Meselem sağadym 50 bilýän, rubaşkam 50 bilýän, saçym 50 bilýän. Ondan 2 tane diýeli tagamyny al bilýän veya isal bilýän edilýän. Ýa olar kyn aslında, olar tapmak kyn. Meselem suw içerseňiz ýa-da bir şokolad ýerseňiz tagamy gelýär. Ondan bir isem, öz isiniňizi alarsaňyz ýa-da bir gülüň isini alarsaňyz, aslında şolam siziň beyniňizde şo taýda köşeşdirýär. Şoňa teknikalar ken, şoňa zatlar öwrenselerem bolýar. Emosional self-care için yankı dnevnik yazmak, emosional self-care, meditasiýa etmek, 5 minut sessiz oturmak, emosional self-care. Gatak bolýar. Awa. Ýani özüňizi, pikiriňizi, bolup geçen zatlara näme etmek, üns vermek, mindfulness. Şu momentde
näme bolup geçenine üns vermek. O gelecekde plan zat bolarmaka, yok geçmişde bana planı, sen saçın plan hili diýdi diýip olar zatlary pikirlenmän. Şo emosional birim spiritual var. Olam dini. Edil dini diýip perewod edilen ok. Religious däl, spiritual, Spiritual ruhy. Awa ruhy bolýa. Olam bizim Hudaý bilen gatnaşymyz. Indi her adamyň öz dinine garşy gatnaşy tapawutly. Hemmämiz standart däl. Käbir adamlar onanok, käbir adamlar onanya. Men onanyan adam ýaly bolup, meselem men öz gatnaşymy seredimde näme diýip doga okasam, gowduýan özümi, dogry. Meselem käwat gatkan stres bolsa ýa-da bir zada karar berilmeýän bolsam, ekstra doga okasam, özümi gowduýan. Şolam self care. Şodatlar self care. Meselem türkler näme diýär 40 gedek plan süýren okudyar. Meselem şol ýadatlar etseň self care. Awa 40 gedek edip 40 gedek okamana käbir adamdan wagty ýokdur ýa-da başga sebäpler bardyr. Ýöne bir doga okamagam ýa-da Hudaýdan dilek etmek, oturup 5 minut öldürmüşüm bardy diýip pikirlenmek. Ýa-da sen näme gowluk etdiň şuň? Ýa-da sana näme gowluk edildi? Meselem şükür jurnal tutmak. Oňa da näme diýär? Gratitude journal diýär. Olam näme şükür edýär? Men saglykly. Men şuň saglykly, şoňa şükür edýän. Şuň men plan naharidim, şoňa şükür edýän. Şuň gowwarýan joramy gördüm, şoňa şükür edýän. Şo zatlarym self care. Şo zatlarym beýniň täzeden täze ýollar gurup, täzeden näme guruluşy, beýniň guruluşyny ütketmäne, ýöne gow tarafa ütketmäne kömek edýär şo zatlar. Şolar hem self care. Self care bir zat däl, 50 adam däl, her adam üçin. Awa ýene şo her gün etmeli. Meselem siz diýdiňizde hike edýän ediňiz. 2 hepde bir, ana indi siziň wagtyňyz 2 hepde bir ýerde hike etmäne bar wagtyňyz. Ol postaýan rutina bolsa, gaty gowy. Galan wagtlar näme diýilýär? 5 minut özüňiz öz başyňyza oturup bilýäňiz. Ýa-da aýnany açyp aýnadan daşaryk seredi bilýäňiz. Her gün tans edýän 30 minut. Maňa gowy gelýär şo. Olam gaty gowy self care. Olam gaty self care tans etmek adamyň ruhyny canlandyrýar, ýaşlandyrýar, nähili diýsem, kreatiwny tutýar, her hilek nemeleri, dwijenýeleri öwrenýär, bedeniň saglygyny da gowy. Meselem çykyp ýöne ine şu at gar ýamaka çykyp ýöne şu owadan ýapraklaryň reňkine seretmem. Bir 5 minut galýa. Ya ýolda işe barýaka meselem maşyna olmaýanlar üçin ýolda ýöne ýörep barýakada şo daş diýerlerine bort geçen zatlara üns bermem safke. Gaty kälat gerekkel. Awa meselem pişiňe sypalamam safke bolup bilýär. Oturup ýollaşyň bilen, joraň bilen, dostuň bilen, çağaň bilen görleşmek. Ýöne puduşam. Yumşak temalar barada. Gow temalar barada görleşmem safke. Bir zat ýazyp durşuny okaly isleseňiz. Taylanddan ullakan salam. Diýen zatlaryňyz gaty gowy we peýdady. Sag bolun ha. Size sag bolsun aýdýarlar. Orada sag bolsun. Peýdänler üçin. Näme çağılar bilen bir näme dip bolar diýdiňizem, gerçi şu wagt meselem gowy wagt geçirmek, meselem şahmat oýnamak ýa-da aduşam gepleşmek, olary dinlemek ýaly. Olaram self care girýärden dozlar, meselem ailecek edip boljak. Awa. Sosyal self care, sosyal self care girýär, sebäbi biz adamzat nähili adamlar käbirler diýär, men hiç kimi halamok, men ýöközüm bolmany gowwarýan. Şonda da içinde bir ýerde başga biri bilen bir gatnaşyk gurmak isleýärler. Gatnaşyk gurmak bize gowy elýär. Adamlar üçin gowy tarapdan näme diýär gatnaşyk. Gowy gatnaşyklary saklamak hem bize hem support system, yani başkalardan kömek almak, başkalarına kömek vermek, şu sistemamızı yukarı derecede tutýar. Sebäbi durmuş ýeňilläl. Hiç kimiň durmuş ýeňilläl. Her kimiň öz başyna, özüne görä kynçylygy bar. Egerde gowy gatnaşymyz bar bolsa, kyn ýagdaýda baryp ýüregimiz açyp bilýär, aýdy bilýär näme bolanyny. Şonça gatnaşyp we ýöne oturup gülüşmek, bir türk kino görüp, kofe içip, Türk kino görüp bir çiçitlemek bir bilen şo Türk kino barada gürleşmeýän bir self care. Şolam şoňa girýär. Doğru. Al bir de doğru diýäňiz. Oglanlar bilen oturup kino görüp gülüşmegem
Значит, self-care her gün edilmese de hep de Awa. ayda bir. Awa. Näme seçtäýde möhüm zat self-care'de özüňize rutine döredňizde meselem bir kalendariýaly bir zat alyp öňünden ýazmak meselem men birinji gün gidip ýarym sagat ýörejek. Ýöne daşarda ýörejek. İkinji gün men ýarym saat ýöremene wagtym ýok. Ýöne men 5 minut oturjak, pikirlenjek ýöne. Şu wagt özüm nähili duýan pikirlenjek. Üçüncü gün men täze kek pişirmene wagtym bar. Üçüncü gün oturup kek pişirjek. Ona dördüncü gün hiç çöten edip görmedik, valim edip görecek diyelim. Dördüncü gün şöyle ýazýan, meselem gidip näme diýipdir? Diyelim biri zumba edip görmedi, zumba edip görýär dördüncü gün. Ona beşinci gün men hiç çöten gidip bir kafede kofe içip görmedim diye. Gitýärde özüni südaniýa çykaryp özü bilen kofe içýär. Şolem self-care. Ana, şoň ýaly. Altıncı gün oduhun diýilse de böyle self-care'den. Yani istese meselem altıncı gün oduhun self-care'i belki adette yatmaktır. Adette ukalmaktır. Şoňa self-care bolup biler. Doğru. Yani günlük neme hep de 5 gün etmeli diýerler. Hep de 5 gün. 5 gün. Minimum diýäňiz da 5 gün. Awa, minimum 5 gün. Düşünekli. Okey, Arzugul, gaty gowy peýdaly boldy. Şundan aýdyp geçeýin, eziz dostlar, Arzugul şu wagt özüne täze Instagram we TikTok hasap açdy. Soraňyz bolsa, prosto bir sorajak sadyňyz bolsa, ýazarsyňyz edil sirazy jogap bermegi mümkin. Çünki her kimiň işi bar. 50 degende hökmen jogabyny berer. Awa. Belki account'uma kan adamda bahset yazdı zat etti. Onda men her kime kabul edebilmedim. Sebebi öz çağamı adamın suratına oyan account'um onun için yakın yar dostlarımı zatlım kabul ediyen köplenç. Her kime yakın öğreyen, hiç kime karşı nemem yok. Yöne profesyonel account'uma ayrı tutasın meyliye. Sebebi şun yerle soruları bağ olsa, şolara vaktinde cevap vermek için. Käwat girmeýän günlemem bolýar. Gaty işken bolsa ýa işte günüm agyr geçen bolsa internetde giremek. Self-care öňe granitsa goýmak. Käwat işte ýok diýmem self-care. Men şu wady edilemek diýmem self-care. Şoň ýaly granitsa goýmak self-care. Onda opşaýdan da ýok diýip bilmek self-care diýäňiz da. Meselem hemişe bir ýerden göwüni görmek üçin, şu menden öýkelemesin diýip şoňa hemişe hawa diýmek ýerine granitsa goýmak has gowy diýäňiz da, dogrymy? Awa, granitsa goýmak sadan bolýar. Sebebi postaýan her kimiň islegine, her kimiň soraýan zatlaryny algajak bolsak, özümize wagt alanak, käwat öz çağımyza wagt alanak. Onu o taýda uje gaty ekstrem ýagdaýlara gidebilýär, birine wapşe ýigrenç dörebilýär adam. Sebebi onuň meselem diyelim men birine gaty kän kömek edýän bolsam, her alanyna, her jaňadanna, her gelýänine ýanyna barýan bolsam, soň diýeli bir gün maňa bir zat boldy, o men ýagdaýymam soramady diýip, men öz içimde gaty görüp şonu bilenler, şoňa ýagdaý bolup bilýär. Adam näme? Garaşýa, öýle eden zadyna. Hatda garaşmalam däl, ýöne şo garaşýany hilem bolsa, şoň üçin käwat ýok diýmem, gowy. Telefonyňyza öçürip goýmam, käwat gowy ýagdaý, gowy näme? Özüň üçin. Awa, granitsa goýmak gowy işte de gatnaşyklaryňyzda da granitsa goýmak gowy. Esasen Amerikada işleýän bolsaňyz, granitsalaryňy gowy bilmeli. Sebebi ýöne ýük goýup oturarlar üstüňizde. Birim ýok diýerseňiz bolan, sizden ered adam ýok. Ba. Aslında. Doğru. Köp sağ olun Arzul. Gaty peýdaly boldy. Nesip bolsa 2-3 aýdan başga bir peýdaly bolup biljek tema hakynda. Şoňa bizim rutin şekilde. O da bizim için bir self-care bolar belki. Awa, şu zatlar etmek. Minnettar. Ez adamlar soralaryňyzy alyp bilmedik ýöne indi. Arzugul'un öz sahypasy bar, professional accounty bar. Ýazyp bilersiňiz, men aşagda videoň aşagynda paýlaşarym. Videony YouTube'da we TikTok'ta paýlaşarym nesip bolsa. Köp sağ olun Arzugul. İşiniz düşsün. Yine görüşýänçe köp sağ olun. Sağ olun.